Yetim. Öňüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 5-nji noýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlygyň websaýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny türkmen başyda koronavirus alamatlary bilen kesellen raýatlar köpelýär diýen atlan çap edilen habar çekýär. Şeýle-de okujularymyz türkmen awadyň etegindäki täze aýlary xaridar tapylmaýar. Putin Berdimuhammedow awgustda beren ordenini gowşurdy. Taliban ýolbaşçylygynyň Awganistanyny terýegiň bol hasylalyny diýen atlan çap edilen habarlarymyzy köp okapdyrlar. Mundan başga Adatlygyň dinleýijileri we okujulary prezident sewitlerde paýta ýygymynyň depkininiň pesdigini aýtdy. O başlyklary seljerilmeli edildi diýen atlan çap edilen habarmyda we gepleşigimde has köp gyzyklanma bildiripdirler. Marda paýta uradylan günlükçüler bilen potrotçularyň arasynda dawa döredi. Türkmen ýüklewlaryna ýurduň daşyna çykmagy çäkli ruhsat berildi. Polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugy hususy sürüjilere baş edip döwlet ulaglarynyň kemçiliklerini görmezlige salýar. Saragys etrawyny altyn asyr öýjükli aragatnaşyk kärhanasynyň hyzmatlarynyň hili yaramazlaşdy diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem dinleýijilerimiz köp dinläpdirler. Olar iň köp dinlenen gepleşikleriň bäşligine girdi. Mundan başga bu hepde Adatlygyň websaýtyna girenler marda polisiýa para bermekden ýüdegren ýaşaýjynyň elinden alynan awtologynyň ýerine gaýtarlyşy baradaky videomy türkmen görnüşleri 42-nji hepde atly foto sergiýmedi. Täjikistan türkmenler bagwançylyk bilen gadan çedýärler diýen atlan çap edilen video habarmady köp görüpdirler. Hepdeniň jeminiň ýarsyňy. Prezident Serdar Berdimuhammedow türkmen manadyny ýurduň üstünlükli ösüşiniň nyşanyny atlandyrma bilen Türkmenistan taryhy diýen hepde türkmen manadynyň bir kem 30 ýaşyny bellädi. Türkmen döwlet ykdysadyýet we dolandyryş institututyna milli manadyň dolanşygy girilmeginiň 29 ýyllygyna bagyşlanan almy amal maslahat geçirildi diýip Türkmen döwlet habar gurulugy 1-nji noýabrda habar berdi. Manat türkmen döwletliginiň ykdysady durnuklugyň nyşanyny we ýurdumyzyň öz başdaklyk görelgelerini durmuşa geçirmegiň urukdurujy guralyny öwrüldi diýip döwlet eýçiliginiň häkimetli geçen ýyllaryň dowamyny ykdysady siýasatyň üstünlükli durmuşa geçirilýänligini öňe sürdi. Emma manadyň hümmeti dollaryň gara bagdary ýa-da iratyň durmuş derejesiniň ýyl-ýyldan aşak gaçýanyny barada çykýan habarlar barada ne hökümet mejlisinde ne de metbuatda görüň edilýär. Adatlygyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä, ýurtda bellenilýän dawaral bayramçylyklaryň ýa taryh seneleriň fonuna mezuri häkmetiň dörediýän amaçsızlyklary, dilegçilik edýän çağalaryň we ullaryň ýydarlanmagy dowam etdirilýär. Bu tema bilen bagly anyk maglumatlary kärdeşim Sehradan alalım. Daşoz welaýatynda sadaka bermegi soraýan çağalaryň sany köpeldi. Olar bazarlaryň we hususy dükanlaryň töwereginde ýygnaýarlar diýip, Garaşsyz Türkmen News neşri öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 2-nji noýabrda habar berdi. Çağalar söwda eden adamlar görseler, olar üýşüp şol adamyň ýanyna ylgaýarlar we tas şol adamlaryň sumkalaryny göz aýlaýar, siýsek bolar. Çağalar şol adamlardan çörek üçin bir ýa-da 1,5 manat bermegi soraýarlar. Belki olaryň maşgalalaryna çörek alar ýaly puly bardyr. Şeýle-de bolsa olaryň gowy geyinmänligini, aýakgaplarynyň könüdigini görüp durmuş ýagdaýlarynyň yaramazlygy sebäpli pul soraýanlyklaryny aňsa bolýar. Diýip neşir öz çeşmesiniň sözlerini titirleýär. Adatly habarçylarymyz soňky 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamında öýlere aýlanyp ýa-da bazarlaryň hususy dükanlaryň töwereginde durup dilegçilik edýän ýa-da sadaka bermegi soraýan. Zir-zivil çeleklerinden plastik we karton galındylary ýygnaýan çağalaryň göz görtele köpelendigini ýygyderli habar berýärler. Habarçylarymyz muňa ýurtdaky agyr ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň, hyzmatlaryň we haritlaryň ýygy-ýygyda
bilen gymmatlamagynyň, döwlet dukanlarynaky arzan azyk üpçünçülüğiniň barha yaramadlaşmagynyň sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Geçen ay habarçylarymyz ykdysady krizisiň täsirleriniň ilat arasynda gün saýyn köp duýulýandygyny belläp, Mar welaýatynyň Bayramaly şäherinde dilegçileriň sanynyň göz görteli artandygyny, çağalaryň arasynda ogurluk hadisalarynyň hem köpelendigini habar berdiler. Habarçylarymyz ogurluk hadisalaryny esasan şäheriň hususy dukanlarynda we bazarlarynda duş gelse bolýandygyny aýdyp, çağalaryň köplenç azyk önümlerini ogurlaýandygyny bellediler. Şonda bazarlarda we dukanlarda söwda edýän telekeçiler ogurluk hadisalarynyň köpelmegine soňky aýlarda polisiýa işgärleriniň dilegçilere garşy görüşi güýçlendirmeginiň belli bir derejede sebäp bolandygyny hem aýtdylar. Bu habardan bir hepde çemesi öň aşawata habarçylarymyz paýtagtda plastik we karton ýaly galyndylaryň kabul edilmeginiň besedilendigini habar beripdiler. 1 kilogramy 5 manada tawşyrylyp gaýtadan işlenilýän galyndylar köp hojalygyň şol sanda çağanyň ýeke täk girdeji çeşmesi bolup durýardy. Hepdäniň zemininiň leýärsiňiz. Türkmenistanyň häkimetleriň dilegçilik edýän adamlary noboty durýan aljylara garşy görüşinden başga ýene bir möhüm görüş bar. Ol adamlary soňra döwlet birjasynda has ýokary bahadan satylýan paýta önümçiliginiň önümçiligindäki mezuri zähmete çekmekden ibaret. Şonuň bilen bir wagtda bu işsiz, başga çykarlykly almadyk adamlar üçin mezuri zähmetiň pidalary bolýanlyklaryna garamazdan günnelik çörek puluny gazanmak şertini hem döredýär. Ýöne habarçylarymyz bu şertiň hem ýokalýanlygyny, mezuri zähmetiň hakyna tutulýanlar bilen potrotçular arasında dawa jenjeli alıp gelýändigini habar berýärler. Temany kardeşim Merdan Sarif dowam etdirýär. Türkmenistanda dowam edýän paxta mewsumynyň çaklarynda marada büdjetçileriň öz ýerine hakyny tutup gowuçy ýygymyna uğraýan günnükçüleri bilen potrotçularyň arasynda töleg meselesinde dawa döredi. Bu sebäpli hakyny tutulan işgärler paxta meýdanlaryny terk edip ýygylan paxta üçin kemeldilen pul haklary gaýtadan galdyrylmasa, onda kimdir birleriniň ýerine paxta gitmejekdiklerini duýdurdylar. Ýurdun günorta tebitinde 2-nji noýabrda dören dawanyň jekmejiklerine geçmezden ozal türkmen häkimetleriniň paxta mewsumi döwründe şol sanda döwlet idaralarynyň işgärlerini hem mejburi paxta ýygymyna çekýändigini ýatladýarys. Büdjetçiler hem howanyň ähli sertlerinde uzakly gününi meýdanda geçirmegiň deregine öz orunlaryna günnükçi tutup paxta guraýarlar. Emma soňky günlerde welaýata gelen ýagynyň netijesinde paxtanyň çygalmagy sebäpli günnükçiler bilen paxta ýetişdirýän potrotçularyň arasynda töleg meselesinde ilki düşünsmezlik soňra da dawa döredi. Biz çarşenbe günü Sakarçaganyň olaýyndaky paxta meýdanyna baramyzda potrotçy ýygylan paxtanyň her kilogram üçin ulalky berýän tölegini etmejekdigini aýtdy. Dip Maragres'ten 10 kilometr ağırlığı söküp gelen ýaşaýjylaryň biri azatlygy gurrun berdi. Döwlet işgärleri bize öz deregine ýygyma gitmegimiz üçin 40 manat berýärler. Potrotçular da ýygylan paxtanyň her kilogram üçin 30 teňe töleýärdiler. Daýhanlar her gün azyndan 25 kilogram paxta ýygmagymyzy sorasalar da her bir günlükçi ortaça 50-60 kilogram paxta ýygýar. Netijede goşmaça 10-15 manat pul gazanýardyk. Dip howpsuzlyk aladalar sebäpli anonimlik şertinde maglumat beren söhbetleşmez belledi. Emma potrotçular çyk paxtanyň agrymynyň isle artýandygy sebäpli häzir uzalky töleglerini etseler, onda soňundan özleriniň uly ziýana galjakdyklaryny belleýärler. Uzaklygyň ýagyş ýagyp dur, töleg edip biljek däl. Harmanhanalarda onsuz hem tawşyrylan paxtanyň 10-15 götürümni hapa diýip jem agramdan aýyrýarlar. Geçen ýyllar paxtanyň çygyly üçin onuň 75-80 götürümni kemeldipdiler. Men häzir günlükçileriň ýygnan paxtasynyň 80 götürümni aýryp degişli töleg etsem, olaryň razy bolmajagyny bilýärin. Meniň hem her ýylda potrotdan ziýany galman çykyp biljek gumana. Dip Sakarçagyly daýhanlaryň biri öz ýagdaýyny düşündirmäge tinansandygyny aýtdy. Emma günnükçileriň onda da paxta meýdanyny terk edendigini belledi. Diňe 40 manat üçin hozalykdan aýrylyp uzakly güni meýdanyna geçirip biljekler. Ýygylan paxtanyň tölegi hem biziň diňe ýol harajatlarymyzy ýapmak üçin ýetýärdi. Ähli tölegler edilende de gazanýan pulumyz
hozalygymyzyň diňe günnelik iýmitine ýetýär. Galan ýagdaý bizi gyzyklandyrmaýar. Tölek edilse pagtaý gars, bolmasa da goý, döwlet işgärleriniň özleri meýdana çykybersin. Ýa-da goý, ähli zadyň gulalagulluk dunaýdan hökümet kambaýn alyp bersin. Diýip 40 ýaşlaryndaky Margaret'in ýaşaýjysy nägileligini bildirdi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyň o hozal kynçylyklary, ýurtdaky adyk ketmezçiliginiň esas sebäpleriniň biri aradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Bu gezek bu tema biz biraz giň çäkdi. Türkmen sähraly türkmenleriň ýer ýeçiligi ugrundaky göreşleri we Türkmenistanyň daýhanlar bilen Eýranyň daýhanlaryň ýüzbeýüz bolýan syýasy, ykdysady, klimat, howa şertleri nukdaý nazaryndan seretmäge çalışarys. Şu sebäpden bu söhbeti asly türkmen sähraly ýöne Türkmenistanyň o hozalygyna hem işlän. Häzir Germaniýada ýaşaýan aktivist Yusuf Kor hem çağırdyk. Bu söhbeti geçmezden Türkmenistanyny emele gelen o hozalyk ýagdaýyna gysgaça nazar aýlalyň. Türkmen häkimetleri inni 30 ýyldan gowrak wagt bäri ýeriň eýesini gözleýärler we onuň tapylmaýanlygyny aýdýarlar. Ýöne bu ýyl o hozalygyna emele gelen agyr ýagdaý hem iş başyndaky prezident hem de öňkü prezident tarapyndan bölekleýin we şol wagtda da dolýan ýaly tasdik edildi. Emma olaryň ikisi meseleni häkimlerde ýa-da yerli emellarlarda görýäni meňdiýär. Bu Sapar Murat Niýazowyň täze owa syýasat döwründe hem şeýle bolupdy we şondan bäri ýurdun agrosenagat toplumyna geçirilen kadr çalışmalarynyň ıglan edilen käýinçleriň we bir käýinçleriň soňky duýduruşlaryň görnüşinden hiç bir netijesi bolmandyr. Ýöne bu ýyl ýurdun esasy ýolbaşçylary ýurtdaky suw meselesine biraz çynlakay seretjek ýaly göründi. Emma entek onlarça ýyl iýdegsiz galan, ekinleri Thomson yssaýlaryny halas etmek üçin gurulan we ähmiýeti barha ýokarlanýan suw hogdanlaryna nähili etewan ediljekdigi belli däl. Şeýle-de häkimetleriň dünýä tejribelerini öwrenmek, suwy tygyşytlanmak, yerli hünärmenleri diňlemek we o meselesine has düýpli çemeleşmek ýaly meseleleri ýene-de ýokary hasylyň alnanlygyny yglan edip, ýa-da köpçüliklerin kadr çalışmak bilen garışdyrjakdy bu arada aladalar estilýär. Türkmenistanyň Sowet döwründen gelýän pagtaçylyk meselesi adam eli bilen döredilen betdalçylyk hökmüne häsiýetlendirilýän Garawum kanalynyň gurulmagy, gurok, asy howa şertlerini gowa çekmek, suwy ummasyz kän meçörlerde biýsarp bolanmak bilen ýitirilýän suw. Sowetlerin soňky lideri Mikhail Gorbaçow döwrüne ak ajdarhanyň ýörüşi hökmüne häsiýetlendirilen hem bolsa, ýokardan keskitlenýän pagta planlary, häkimetler tarapyndan önüme kesilýän nyrk ýurtda mejbur häkimetiň dolýan ýaly saklanyp galmagyny getirtip synçylar aýdýarlar. Şonuň bilen bir wagtda azatlyk bilen dürli ýyllarda açyk ýa-da anonimlik şertlerini söhbetdeş bolan hünärmenleriň köpüsiniň tasdiklamagyna görä, türkmen häkimetleri olar Sowetlerin göýberen hatalaryny başgarak görnüşlerde gaýtaramagy saýlap aldylar. Hünärmenleriň köpüsi ýeriň daýhanlary 2-3 hektardan kärennesine berilmegini, olara ýokardan diňe ýa-da esasan gogaçy we buğday ekmek barada berilýän buýrugy, olaryň önüren önümlerini bazar nyrklaryna seretmän baha kesilmegini nädogry edilen işler hökmüne garaýarlar. Bu ýagdaýda çykarga ýer daýhanlary 50-60 hektardan köp ýyllyk bermek diýilip hasaplanýar. Bu pikiri 2018-nji ýylda şol wagtky prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hem tasdik etdi. Bundan başga ol hususy telekeçiler diýilýänlere beriljek beýleki ýeňillikler hem wada berdi. Şol wagtda inni halk maslahatynyň başlygy bolan öňkü prezident daýhanlar üçin ähli şertiň döredilen nuwaradaky öňkü sözlerini gaýtalýar. Hökümet tanqyçylarynyň köpüsiniň pikirçe türkmen daýhanlary ardan buğday we paýty öndürmek üçin ýesir alynan adamlara meňdiýär. Egerde daýhanlar gowaça, buğdaya derek ýörünje eken bolsadylar. Şonu guruk gelen howada sygyrlar açlykdan gyrylmazdy. Maşgallarda süýt gatyk, et ýag bol bolardy. Ya bolmasa ösümlik ýaglaryny ösdürmek üçin uranylýan ekinler.
Günewakar Mekkejegön kädi köpeklen bolsady. Bolmanyny häzirki ýaly ýağ nowatlary bolmazdy. Kuşçuluk beýleki mallar üçin yeterlik otym bolar diýip hünärmenler aýdýar. Bundan başga ýylda millionlap oturdylýan arça nahallaryna derek miýgöl agaçlar, üzüm, tuğ agaçlary ekilse ýurdun ykdysadyety ýylat üçin has gowalar diýip synçylar belliýär. Iň esasy mesele gowaça garanyny beýleki ekiller suwy has az talap edýär. Suwy bisarplanmakda. Şeýle-de howa zäherli gazlary köp göýbermekde tanqid edilýän Türkmenistan soňky gurok gelen ýyllardaky suw meselesini boyun almasa-da dünýäde barha ýitileşjekdi gaýdylýan klimat meselelerini äsgermezlik etmese gowy bolar diýip ozalky suw inженери Nur Muhammed Hanaw azatlyk bilen söhbetdeşliklaryň birini aýtdy. Onun metbuat materiallaryna salgylanyp aýtmagyna görä 1961-nji ýyldan bäri dünýädäki buğuluklaryň 9 trillion tonnadan gowrak buğdy ýitirildi. Bu ýagdaý suw howdanlaryny doldurmak üçin zerur bolan suwlaryň barha azalýanlygyny görkezýär. Egerde bu meselelere çynlakay garalmasa, basym aral meselesi hiç sat bolar. Tutuş Merkezi Asiyety ul araly öwrülip biler. Biz klimat töwekkülligi zonasyna ýerleşýär diýip Hanaw telefon söhbetdeşligini aýtdy. Hormatly dinleýijiler, bu söhbeti türkmen sähraly hünärmen we aktivist Yusuf Kor bilen dowam etdirýär. Ol bir döwürde Türkmenistanyny hem ýaşady we işledi. Yusuf aga, siz İranlı Türkmenlerin, Türkmen sähraly Türkmenlerin yer we yerden önüm almak tejribeleri, ýere ýetçiligi bilen bagly meseleleri barada öz tejribeleriňizi paýlaşsaňyz. İranna bolan rewolýusiýadan soň Türkmenleriň özleriniň öň alynan ýerleriniň belli bir bölegini ýerine alanyny gaýdylýar. Indi şu ýagdaýlar nähili bolup geçdi? Gysgaça aýtsaňyz, olar nädip Türkmenler öz ýerlerine eýe boldylar? Türkmenler İran'a 1925-nji ýylda İran hökümeti Türkmen Tehran eýelerinden sonra İran'da täze bir hakimiyet iş başına geldi. Pehlevi hakimiyeti. Şu döwürde täze gelen Şah Rıza Şah diýilýär. Rıza Şah Türkmen Tehrany öz şahsy mülkü diýip meclise kabul etdirýär. Şoň netijesinde uzun wagt Türkmenleri şu taýda işletýär ýerin üstünde. Esas oň maksady şu oba hojalykda ekin meýdanlaryny ýola salmak we şu esas ekin meýdanlaryna da Türkmenler işletmek, maldarçylykdyr, şoňa geçmek, giyin geçmek. Öňem bolup durýar dekarynçylyk. Şoň netijesinde 2-nji Jahan Uruşunda İran okupirlenýär. Şondan sonra şu ýerleri Türkmenler gaýtaryp alýarlar. Meclisiň hem öňki parlamentiň hem kabul eden kanuny pozulýar. Ýöne şonu ýangadandan İranna rewolýusiýa bolanda halk şonu aýdyp başlady. Sebäbi bir tower ýerleri İranyň hakimiýetiniň näme şaň oglary, artyklary, beýlekleri oşun gollugyndaky ofiserler ýa polkovnikler, ondan ýokary derejedäkiler her gaýsy İranyň şahsy Türkmen sähräden yer berip başlady. Ýek halkyň ýeri Türkmenliň ýerini. Oda bir mesele boldy. Gaty uzun wagtlar oň jetmejegini geçip durmaýly. 1979-njy ýylyň fevralyna ýakynlanandan köçäç çykyşlarda Türkmenler okuw gerek, hat gerek, Türkmence mektep gerek. Elden giden ýerleri gaýtaryp almak gerek diýen şuary berdiler. Osan ise bolan badyna Türkmenler şonu alıp her kim öz obasında daşta urnak yerlere eýe bolup da şura gurdular. Şonu birlikde däl bir maşgala bolup däl bir oba bolup her kim öz ýerini aldy ýygyna her kim diýenim her oba. Netijesinde bir 5-600 ýani şura guruldy. Ýani sowet guruldy. Şoň osan bir merkez döredildi. Şonuň ştab kwartieri diýip. Sebäbi koordinasiýon sazlaşyk işlerini şol owalyň arasynda geçirmeli boldy. Muň ýygynyň bir ýagdaý bir ýyldan artyk maş çekmedi. Sebäbi hökümet özüňizde bir taýda awtonom döwlet kurýaňyz we biz muny kabul etmýäk diýip İranyň täze hökümete gelen Khomeini başlykly şunu kabul etmediler, resmi kabul etmediler. Neticede bu sakrynşyga bardy. Bir ýyldan sonra goşa hakimiýetlik gitdi. Kaçan bir yana gaçyp indi, tutarlaryny atdy, öldürdi. Şu ýagdaý dowam etdi. Ýöne soňra Türkmen sähra bir 100.000 maşgala, 1 milyon okuly şeýgalary Awganystanyň araçagynyň Sistan ýan welaýetden, Sistan Beluçistan ýaly. Şu tardan göçürip getirdi şeýle. Hemme de şola Türkmen sähra hakim etdiler. Ve şuma şola Türkmen sährada hemme de şolaň eline geçdi diýen ýanak. Indi biz siyasi meseleler bir gyra goýaly. Şondan soň
Bizde var bolan maglumatlara göre türkmenler şu alan yerlerinin belli bir bölegini elle saklap, şu yerlerden peýdalanyp öz durmuşlaryny goglandyrypdyrlar. Olardan yerden gowy ýerde jalypdyrlar belli bir derejede. Şu dogrymy? Şu dogry. Sebäbi o yerin hemmesini türkmenler elinden almadı. Bir muhtarını aldı, bir muhtarını Türkmenlerin özünde koydu. Yöne İran'ın hükümeti başka bir hiç devlete bakma olacakken buğdayı hem de özünü döndürecek deyip şol planın esasında bir topar işler alıp vardı. Şon neticesinde halka da bir peyda geldi, bir forsat dörödü. Halkam ekip qawuk adan ettiler. Yani Türkmen tekrar Türkmenler İran'ı buğday bilen çörek bilen üpçün etmeye koştular dağında şeylemi? Şu yer almak bilen şeylemi? Esasen şol bütün İran bir tane Türkmen sahra İran'ın bir köp o hozulukda en yukarı derecede öndürüp bilyen bir yer. Sebebi hem hava şartı gawy, hem toprağı gawy, hem dağa yakın, hem ıgal gerek derecede yağış yağıya, qar yağıya, hemmesi bilelikde gawy şart dörötýär. Şoň neticesinde şu iş başarılı. Yöne Odağa çekmedi. Kazatla ütgedi. Türkmenistan'daki yer tecrübelerine ya da yer kıyınçılıklarına geçmeden şu häzirki ýagdaýlaryny ya da on kıyınçılıklarının sebebini aýtsaňyz. Türkmen tekrar Türkmenlerin. Doğru. Kıyınçılık sebebi esası İran'ın hükümetinin yürütýän siýasatynyň gelip gaýnaklanýar. Şol siýasatynyň esasında bütün bizim akyp duran çaýlarymız ýylla 10 aýdan 10 ay suwak bolsa, häzir 2 aýdan köp suwakmaýar. Şeýle köp bir bent kurdy. Şunu ýaly şeýle bir de ýanky kimýa toprağa bermek dökünler toprağı haraplady. Üstesine de var gurokçulygam geldi. Bula ikisi bir yerine qabat gelip o hojalygynyň gaty hayal ýagdaý ýasaly, halkyň ýagdaýy gaty erwetleşdi. Ýöne Türkmenistan bilen deňerişdirjek bolonlar. O Türkmenistanyň topragyna bir 80%-ne ýakyn gara kum yerleşýär. Agaly Türkmen sahradaky anda tuğ üçinçiligi gaty hayal. Yusuf ağa, indi Türkmenistan'a geçmeden ön yine bir soru beresim gelýär. Siz indi habar alýaňyz şu Türkmenistan'dan hem Türkmen Sehradan hem sebäbi Türkmenistan'da da ýaşak gaýtdyňyz. Türkmen daýhanlary bilen deňeşdirilenini Eýranly Türkmen Sehraly daýhanlaryň yerden önüm alýan adamlaryň mümkinçilikleri nähili? Olaň ýa durmuş derejesi nähili? Olaň gazançlary nähili? Şu arada maglumat barmy sizde? Men häzirki zaman Türkmenistan'da ya İran'da atı jetmejek mesela dadında yok. Bilmeyen o derecede. Yöne umuman alanda men özüm işlek gaýtdym. O mahal Sovet Soýuzy döwründe o kollektivizm vardy. Yani o sonra da garaşdyrlyk döwründe daýhan birleşigi dip Türkmenistan'da köplükde karara gelip bir teknologiýadan gawy peýdalanyp bilmek meselesi vardy o hojulukda. Emma Türkmen sahra geleginde Türkmen sahrada köp firmalar yola düşdüler. Bir tawar adamdan yerini satyn aldylar. Şolar bir tawar proyektler amala aşyrdylar. Teknologiýadan peýdalanyp. Mesal üçin ýön hiç wagt kolza diýen ýağ çykarmak üçin da ekilmeýärdi Türkmen sahrada, paxta ekilýärdi, bir de soya ekilýärdi. Bir de buna wakar ekilýärdi. Häzir Türkmen sahrada bütün her haçan görüňler düşýän suratlaryň hemme niran saňamy sary gül görýän toprak binäme diýende onu ýa-da kolzat diýip birdat tapdylar şol ýağ göndermek üçin. Şol ýağ zawodam köpelli, öňkü Türkmenleriň elinäki paxta zawodlary hemmesi Türkmenleriň elinden çykaryldy. Ýa-ni göçürilip getirilen zawodlara berildi. Zawodlaryň özleri baýyp şol ýa-ni zawod satyn aldylar. Hem biraz ütgek gitti düğünden. Bütün bir Türkmen sahrada bütün İran'da umuman iktisadiyet yanlar çöküp başladı. Otam o hocalan gaty petel, o hava şartlarym üstüne gurukluk hemmesi bilelikde gaty erwet ýagdaýa saldy. Indi Türkmenistan'a gelsek, Yusuf ağa, siz Türkmenistan'da yer su şartlaryny gowy bilýäňiz sebäbi ol ýerde işlediňiz öz bilimiňizem uğruňyzam şondan eýsem Türkmenistan'daky problema näme? Bu diňe gurokçuluk bilen baglymy, suwuň azlygy bilen baglymy, ýa suwuň köplügi bilen baglymy, ýa-da ýeriň suwuň eýetçiligi bilen baglymy? Hem öde hava şartları var, indi klimatoloji diýerler. Yani ýylda näçe gedip güneşli gün bolýar, güneşiň derejesi, ol näme ondan sonra topragyň nähili şol bozup bilipdir sebäbi güneş suw gurutýar, ol suw buğ bolup çykyp
ya hava gitýär. Oň ýerinde duz çökýär, ýeriň ýüzüne gelýär. O bir tarap mesele bolýar. Bir tarap mesele de Türkmenlerde onçak bir dağ tokoyluk bolsun. Şu tarda dağlardan näme köp gal köp bolup 600, 700, 800 milimetr ýylda gal bolup suwak ýan bolsun, bu taryhynyň gidişinde o tarda topragy ýütkeden bolsun, ony ýanak bir şertleri ýok. Türkmenistanda drenaj meselesine yetişmesen Türkmenliň ýeriň topragyny bütün duz alýar, ýeriň ýüzün dolu duz tutýar. Sebäbi güneşli günken güneşiň hem güýjü gaty güýçli 45 derece ondan hem käm bolýar diýerler käme hal. Bulan hemmesi bir ýeri ele berip suwuň azlygy sebäbi suw esasen Türkmenistan Amderýadan peýdalanmaly bolýar. Amderýa öňki derejeden gaty aşağı düşüpdir diýerler gelýän suwy. Häzirki zaman şol mesele hemmesi bir ýeri ele berip bir şert döretýär. O şert bir hojalyk bolup, iki hojalyk bolup bir ýer ekip şondan peýdalanmak, ýaşamagyň meňzeş bir proýektleri, maldarçylyk me beýleki haýsy zatda orundan bolsa tafawuty ýok. Esasen kynçylyk döretýär. Bu kynçylygy bileleşik kärrekden hökümet ýardym etmekdi talap etýär. Hökümet çare görmegini talap etýär. Bir tofor teknologiýany, ösen teknologiýadan peýdalanmak, çare görmek mümkinçilikleri hökümetiň ýardymynyň bolup bilýär. Sebäbi Iranda da soňky wagt geçen 10 ýylyň içinde bütün damja sistemine geçdiler. Diňe damdyrýar, meselem sen belli derejede şonu dal edip bilýän, el urup bilýän, hamana 10 saatyň içinde näçe gerek dammaly. Her eken dağın düýüne. Suwdan şo hil peýdalanýarlar. Öňki geçen döwrýanak bolýanak paxta meýdan alyp bunu ýana ekjek bolsaň suw gaty köp gerek bolýar. Gatam işleýän gerek bolýar. Teknologiýa talap etýär. Hemmesi ele berip uly harja goýýar. Uly gynçylykla döretýär. Gorbaçow prostroyka başlarında şo meseleni ortaýa Sibiriýadan suw getirmek meselesini, klimatolojiýany bozýar. Şoň üçin biz suw getirip bilmeýär. Yönesiz teknologiýany suwdan peýdalanmak derejesini artdyrmak üçin ösen teknologiýadan peýdalanmaly bolýaňyz, täze bir şäherle görmeli bolýaňyz diýip aýdany men ýadyma düşýär. Şu taýda bolan wagtymda. Dogry, inni Ýusuf aga, käbir şu hünärmenler Türkmenistanyň şertlerini siziň aýdyşyňyz ýaly yssyk günleriň, güneşli günleriň aşy köp bolýan ýerinde, şoň bilen birlikde de suwuň az ýerini ören köp suw talap edýän gogoçy ekrançylygyny dowam etdirmek peýdalar. Oňa derek ösümlik ýaglaryny alar ýaly, azyklyk önümleri alar ýaly önümleri, suw az talap edýän önümleri, ekinleri ekmeli. Şoň bilen birlikde iň bolmanyny ýörünje ekilenine de şo paxta gogoç ekiljek ýerlere daýhanlar üçin gogoçdan paxtadan has amatly boljakdygyny öňe sürýän hünärmenler bar. Siz şu pikirlere näil garaýaňyz? Men pikirimçe bak bir dünýäde şert halkara gatnaşyklar hem baýlaryň gatnaşyklary hemmesi üýtkek gitdi Sowet Soýuzundan soňra. 30 ýylyň agda 40 ýyla ýakyn zaman geçip barýar. Dünýädäki gidiş özgörüşler teknologiýada hem talap etýär, täze bir çäreler görmäne, täze bir inisiýativ mesele bilen çemeleşmäne. Esasen önüm öndürüp dünýäň baýlaryny gödegine tutup bilmeli. Dünýäň baýlaryndan sen nähilli pul gazanyp bilýän we dünýä bilen gatnaşyp bilýän we öz gerek zatlaryny alyp goýup bilýän. Şunýanak diýjek bolýanym bir döwletiň içinde dünýäň baýlarynyň ýagdaýyny, dünýäň ýagdaýyny gödegine tutmany sen bundan 50 ýylky ýa 60 ýylky ýa bilmedim 90 ýylky bir wagtdan rewolýusiýa bolupdyr, ardyndan şunýanak çäreler bolupdyr, oň bilen alyp gaýdyp bolmaýar. Häzirki şert bilen sen özüň adaptirlemaly bolýan. Ýalnys şuň talaplaryna, dünýä talaplaryna, bazar talaplaryna uygunlaşmaly, täze göz bilen seretmeliýek bolýaňyz bu meseleleň ählisine. Elbette. Näçegedek ardından onu hem üniversitetlerde hem akademiyede hem toplumun içinde oradan kän işle geçirilmeli, gurulmalar edilmeli, konferansiyalar getirmeli, dünýäň ekspertlerinden peýdalanıp bilmeli, olan gazanan maglumatlarynyň beýlekilen nämetýärliginden öwrenmeli bolýan. Şoň üstünden öz şertine göre birden özüne göre öwrenip yol tapmaly bolýar. Meseleni haýsy bir mesele bolsun, sosiologiýa mesele bolsun, ekonomi mesele bolsun, hojalyk mesele bolsun, toprakdan gaw peýdalanmak mesele bolsun. Şulan hem bir şey dip şu metod bilen çemeleşmesen özüne mesele döretýän, çeken zähmetinden netije alyp bilmeýän, üstesine bir ýerine hyzgynmaly bolýan. Hem bir adam ýokardan buyruk bilen bolsa aşagdakiler hem halkam şu meselede aklyny işetmeýän bolsa hasam ondan hem köpüňrak sana mesele döretýär, ýurduňa mesele döretýär. Ýusuf Kor söhbetdeşlige gatnaşyp beren gurruňyz üçin köp sag bolun.
Sizem sağ olun, Tanrı arkasyny gayrat edip, şu uğurlarda kärrak görünecek bolun, halk köperak malumat kazansın, dünýäň o ýerine, bir ýerine bar tejribelerden. Hormatly dinleyijiler, eýsem bu meseleler boýunça sizden ähili pikir garaşlar bar. Bir de jaň edin, hat ýazyn, öz pikirleriňizi, tejribelerinizi paýlaşyň. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirlerinizi komment, tesir görnüşinde ýazmagy hem haýyş edýäris. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.